Oglum gene. Ne güzel. Ay bereketler. Hani olmuyor. Olmuyor. Hani ay ba mit bir lubim sen. Ay bereket. Ya oğlum sen, kara oğlum. Nasıl gün? Hani olmuyor. Atma. Geçen Allah aşkına olmuyor. Aşağıda bir gelin var. Aşağıda bir gelin var. Ana. Sen verdin mi? Bir yerde gelin var. Adam tort dedi, tort. Ha, tort dedi, Tort, tort. Tort, tort süyücü. Kakasy. Oh. Nädip aýtjagymam bilemok bolmara. Aýtda aýdaý ha bir çaýkanyp durmada bol çatrak. Kakasy ýene. Haw. Bir hili nädip aýtjagymy ýene bilmän. Näme nädip aýtjagymy bilmän aýdara zat ýokdur da onda. Ýok ba aýdara zat. Gyzymyza gudaçylyga gelipdir. Näme? Nähili gudaçylyga gelýärler? Aý menem özüm bilmändirin gyzymyzyň ýetişenini. Mende ýetişip oturan gyz ýok entek. Men saňa öň aýtdym. Men gyzymy okatjak, bir öýüni işletmegini entek howlukjak ýaly, okatjak, adam etjek diýdim. Menden tek çykarar ýaly gyz ýok entek. Özleri bara gelin ýer, ýer çalmaka, gelin gyzlar ýer çalmaka gitsinler. Indi men nädip aýdaryn? Men özüm aýdaryn baryp, ýör ikimiz bile baryp aýdaly. Aý, sizmi gyz gerek diýip geler. Siziň, ine siziň nime ogluňyz bar biziň gyzymyz. Waý ýalňyşdyk, olaň gyzy biziň oglumyz. Hä, siziň gyzy şuňky dogry. Meň gyzym bar-a. Şonam siz almana getiriň. Hawa, ana şu almana gelin, şu, şu. Mende gyz, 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 gyz ýok! Tizlik bermeli şoňa. Gaçýan ýerlerine. Aşyk oglum. Aşyk oglum. Aşyk oglum. Ýene bir gezek gaýtala şuny. Aşyk oglum. Ýene bir gezek gaýtala. Aşyk oglum. Ýene gaýtala. Aşyk oglum. Ýene gaýtala, ýene gaýtalap durma. Eziz adamlar, meň üçin şatlygymyň çägi ýok. Halypalar bilen otyryn, dostlar bilen otyryn. Agtygyňam getiripsiň aýagyna. Nämejan? Londondan. Londondan geldim men. Aňyrda okaýaň oglum, agtyjagyň. Dogrusyny okaýasyn aňyrda. Hä. Bu ýerden kök dükkan geldi. Londondan maňa jaň geldi. Nirede tapdyň muny diýdi. Men tapdym, ho, dünýä indi diýdim. Ýoluň ak bolsun. Gidip barýarsyň enem daglaýarmy? Bolýar, türkmen gyzly. Öň bilen samolýotdan üç çykarypdyr o. Şondan akla diýen maňa jaň gelýär. Seň ogluňy tapan bok diýip. Bir tapylman ýaşasa diýdim. Tapylmaly iň gowy barýar. Tap, türkmen. Tapylmaz iň gowy barýar. Türkmen saklaw, ýat ýurtda türkmen saklaw. Şu halypaň gadyryny biliň jany sag bolsun. Mun ýaly Näme diýýär, Kerim aga diýşi ýaly, ýüz ýyldan bir gezek dogulýar diýýär. Sahada şeý diýipdirler sahada. Ýene-de näçe ýyldan doglar şular ýaly zehin. Ýöne bilemok, şuňa meňzär, meňzemez men ony görmezligimden mümkin. Ýöne şu zehin şu wagt aramyzda gezip ýörkä, şuny hökman gadyryny biliň, darazyt ediň. Biz barada bir zat diýe. Asyl menem bir zat aýdaýyn. Biz barada bir zat diýe. Kerim aga näme? El çapaň şurada näme kyn boldy. Gowy uzak ýaşa. Meň adymdan podarka kiçiräk. Aýdara-da gyzymyza gudaçylyga gelipdir. Näme? Nähili gudaçylyga gelýärler? Aý menem özüm bilmändirin gyzymyzyň ýetişenini. Gelin ýer, ýer çalmaka, gelin gyzlar ýer çalmaka gitsinler. Indi men nädip Men özüm aýdaryn baryp, ýör ikimiz bile baryp aýdaly. Aý, sizmi gyz gerek diýip geler. Menden. Şu şa diýip, Gyz! Gyz! Ýok! Altyn ojak janyň sag bolsun. Altyn ojagyň ysgyly kän bolsun. Şu ojakda mydama toý bolsun. Altyn ojak bereketli ojak. Altyn näme diýdi ýa? Şu näme ojak şu? Eýwa. Altyn ojak o. Altyn ojak bu. Bu altyn ojak. Hani kümüş bu kaýypdym. Altyn ojak abraýly ojak. Aha. Altyn ojak bereketli ojak. Altyn ojak söwdamyz bolsun. Elmydama halkymyz. Hojamyz diýýäsem. Hawa, hawa, hojamyz. Ony ilki bilen halypamyz. Halypa. Ine halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Orazgül Abbasowa. Halypalar halypasy. Türkmenistanyň halk artisti Haýytmyrat Durdyýew. Maşgalasy Gözel Akmyradowa. Halklar girýär ýa. Sag boluň halypalar. Meň begenjimiň çägi ýok. Men bir obada düýe kowlap ýören, sygyr kowlap ýören oglanmy? Gutly bolsun. Şähere Hojam, gutly bolsun. Tanymal adamlar meni gutlaýar. Muň özi meniň üçin iň uly bagt. Öten agşam. Mämijan, ömrüm bolsun. Biz tanymal eden özüň o seň. Hawa, seň üstüň bilen biz tanadyk. Öten agşam sagat gije on ikä bäş minut galanda geldik hojaň ýanyna. Gülşat men ondan şonda gutladyk, gutladyk bärde Mämmet şanyň öýüne geldik, maşgalasyna. Şeýle bir ondan soň muny TikToka goýduk ol bütin dünýeden seslenipdirler. Hojaň jany sag bolsun, ýaşy uzak bolsun, Angliýadan, Amerikadan, Finlandiýadan, Hytaýdan, Kiprden, Türkiýeden, Orsýetden hemmesi hoja hoja hoja. Görýäňmi muşdaklaryňy, sen özüň bilmän, goý goý köşeş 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 köşeş. Il öne döndün sag bolsun. Ine şol muşdaklaryň hemmesine sag bolsun aýdýas. Janyň sag bolsun. Hojany görkezerin diýdim-dä menä. Taňry ýalkasyn. Allajan ojaklaryny gülki şatlyk ýaňlansyn. Halypalarymyzyň hem jany sag bolsun Allajan. Sag bol. Ertir ýene gelsek bolýamy? Otuň ýene bolup ýör. Göçüp geliň diýýär, ertir ýene gelsek bolýar. Görýäňä diýim how göçüp gel. Aýt aýt, Ozeje aýdýar. Şu pikir edip otursaň, pikir edip otursaň, Türkmenistanyň iň tanymal adamlaryny gollaýan Ana. doganjygym. Ýetirmeseň ýetirýär. Gadyryň bilýär, janyň saglygyny soraýar, öýüňe gelýär, gözläp tapýar. Ömrüň uzak bolsun oglum. Janyň sag bolsun. Onda näme, biz-ä ýöredik onda. Nirä gaýdyp barýar? Näme? Ýeri ýörejek bolýar eken, tarapy bir aýdyň. Haýsy tarapy ulanmaly? Haýsy tarapy?